Tak, bratişka, sen men ýanyma elinde pulun dynip öz adyňa balagyn kim ýokdy, senin götlük derejen göterilipdirmi, bardak göreli. Karoçy, içme üçin suwalyň dostlaň menem iç göräýin diýse näme diýjek? Baklaşkan içine tükürüp berjek. Oy pideraz, özü şuar sende. Soňra bolsa üstünni izdivas etip näme için ok meni halan okmy diýjek. Dostun karzyny sorap jaňa näme etjek? Jaňyny hijem almaýan. Öýüňe gelip näme üçin jaňalaň ok diýse näme etjek? Telefonum zaryada goýupdym. Başla görmendirin. Ertir hukman berjek şu kardyň diýip aldardım. Dostlaň bilen restoran otýan, onuň şot geldi, sen şol şot töläp çykardym. Yo, men wapşe şu otdurmyan. Ijemi yemden soňra men näder Turyada bark gelýänip üýe tarapy çapardım. Ol işiň üçin dostlaň sen bilen gatnaşygan kesse näme derdin? Yine başka dostlar tapınardım ve önkülün gıyvıtını ederdim. Olar çort, gutoron bar, alkaşta diyerdim. Sen bilet men menem öktölak gidipsin, malades şagirt. Men häzir Turyada bark gelýän, garaşmaňa.